Bolanok-la. Eýgerdenok kaka, bolanok oglan. Näme boldy? Aý oglan giden sporta gatnapdyr-a, karatist, futbolist, artist hemme zat-ow kaka. Äý şol bir giden oglan bolup urulmadyň. Aý artistam boş eken-ow ugradylar, gaçyp gaýtym tap menem bolýa-da. Karatist, futbolist, artist hemme zat diýýär-ow ola. Owo, olimpiada-da gatnaşypdyr-a. Şo. Olimpiada pyýada gidip gördi. Sekiz sany olimpiada, 12 sany medal bar. Ýöräp gidýär diýýäň. Pyýada gidýär diýýär-ow. Däli oglan, druzýa druzýa gördüm o. Şeýle medalam bar-ow. Owo ýöne abraýam bar kaka, maşynam bar, pulam bar, jigisem bar. Nämesi bar-a başga? Peji bar, hemme zady bar-ow. Bir sany telefonam bar. Hemme zady bar. Owo. Pulam bar. Pejem bar. Äý, hemme zady bolsa oň dokuz düzüw bolýar. Diňle, dokuz düzüw biziň tohumymyzda ýok düzüw. Geçir-ow! Sen şoň üçin ýedisi düzüw, ýedi ýarym düzüwini tap. Ýedi ýarymmy? Ýok, şoňa gerek. Atda keliň ogly bar. Aý, olam bir. Ýok, ol sekiz-ä. Bolanok. Ýedi ýarym diýýäň. Bu eli bilen mugt gyzy sansytmaýdy. Şony aýtsana, kommerski däl bäsi. Gyz berer ýaly. Ana çişip gelýär o ýere. Ha, şo gelýärmi? O bag depip oturan şo-da. Baryp gelýänçä kofeden demläp gaý. Häzir. Goldan. Gel, kaka. Görýäňmi näme edip dur? Däli oglan. Ha, gaçýar paýhana. Ýapaýlar. Ýap. Gawa seni. Görjek kumagy. Salowmaleýkim, kakam. Ha, o näme kakam, meň kakam oglan. Gelejekki ikinji kakam. Gaýynatam. Hudaýa şükür, eje diýse näme etjek? Ha, bu. Tyllaň kakasy bolýaňyz dämi? Nesip bolsa tylla meňki bolýar. Sen eýlä ýatsaňam, beýlä ýatsaňam. Näme o, kommersiň bärde? Isleneni alyp giderýäň. Ýok. Bärsi meň gaýyn öýüm. Gaýyn toparym. Kim guda boldy? Guda, gorkusyna kaka öldü. Kyrserýärmi näme ol? Bu sportsmenler ýadýar-a şonda şeýle bolýar-a. Beh, neme? Inim sen bu olimpiada zadyna gatnaýaň diýýärler welin, çynmy şo? Hawa. Özüň pyýada gidýäň diýýär. Hawa-la, sen şeý diý, o olimpiada pyýada gidýäň diýýärler. Näme, dakyň puluň ýokmy? Gördüm-ow, asypdyrlar, suratyny goýupdyrlar pyýada gidip barýany. Olimpiadada. Dagy näme jigim, pyýada gideýinmi? Eliňi uzatmasana, Uzatmasana. Bolýamy? Her kim öz öýüne hor diýen nakylyň kümün çykardyňlaý-ow. Çagam-ow şul-ow meň-ow. Arman kakam bar-ow. Kakam ýok wagty bar-a men erbe düşýärin. Hany sen gidäý bolmasa. Ýok, şuwagt düşünjik-ow, Narman düşünjik bu dakansa. Gel-aý, gelsene. Sagat ýog-ow. Neme, inim. Baý sen olimpiada zady gatnaýan bolsaň, ýüz gezejik ažman edip bilýäňmi? Eliňi uzatma kakama. Normal bol. Eliňi uzatma. Aýyrsana aýagyňy. 250 gezek edýän. Söýgüm üçin edýän men. Edip otursana kakama. Edip bilmeýän ýa. Edýär, däli bu däli. Sen gaýnata. Baý baý tüweleme. Eý edäý-eý. Neme inim? Aý sen bir 500 gezek oturyp turup bilermiň? Hawa, 610. 600 etsene. Bolsana, gylyç parti. Ki. Daway oýnatdy. Dogry aýtýa, dogry aýtýa. Ara, daway. Näçe boldy? Üç diplom. Aha. Iki maşyn. Öň öýlenen. Ömürde. Üç laý eşik. Üç laý, üç laý eşik, eşik. 600. Eşitdäňmi? Indi golden eagle-iň işleýşine al. Bulam taýýar boldy. Eý, ini.